Serdar Berdimuhammedow sevitlerde bazarlar aýlandy. Lewapda emeli sewda çekçeleri gurnaldy. Türkmenistanyň ilatyň azy howpsuzlygy bilen baglaýan bir näçe ýyl bäri dowam edýän aladalaryň arasyna 17-nji dekabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bazarlarda narh barlyklaryny geçirmek üçin vice-premier Serdar Berdimuhammedow welaýatlara sapar etmegi tapşyrdy. Bu tapşyrygyň ýa-da Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewap welaýatynyň ýeri bazaryna emeli sewda sahnalarynyň gurnalyp geçip Berdimuhammedowyň saparyna taýýarlyk görülýändigini habar berýärler. Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi 20-nji dekabrda we 21-nji dekabrda Serdar Berdimuhammedowyň degişlilikde Balkan hemde Daşowut welaýatlarynyň bazarlaryna eden saparlary barada habar berdi. Video reportajlarda Türkmenistanyň hökümet başlygynyň maliýe we ykdysadyýet pudugyna gödäçilik edýän orunmasary bazarlara we dukanlara aýlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Serdar Berdimuhammedowyň 22-nji dekabrda Lewap welaýatyna sapar etmegine garaşlýanyny habar berýärler. Onuň maglumatlaryna görä bazarlara gurulýan saparlar öz akymyny amala aşyrylmaýar, hem onuň üçin öňünden epesli taýýarlyk görülýär. Görülýän taýýarlyklar bazarlarda sewda tekçeleriniň gurnalmagyny, ýörüýte alyjylaryň we satyjylaryň taýýarlanylmagyny we beýleki emeli çäreleri öýde üçin alýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gürleşen bir sewdegar bazarlarda görülýän taýýarlygy spektakl adlandyrýar. Onuň sözlerine görä Serdar Berdimuhammedow bazarlara aýlananyny öňünden belligi alynan adamlaryň bazarda sewda etmegine ruhsat berilýär. Daşyndan gelen adamlar we öňünden belligi alınmadyk raýatlar bazaryň çägine goý berilmeýär diýip Lewaply sewdegar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 21-nji dekabrda döwlet telewizionyny görkezlen bir video reportajda Serdar Berdimuhammedowyň Daşowutyň bir bazaryna aýlanýan mahaly bir erkek adam görnüşinden jogapkar işgär. Bir ýaş gelini onuň çagasy bilen birlikde bazardan çykaryp goýup berýär. Vice-premieriň Lewap welaýatyna amala aşyrýan saparynyň dowamyny Mary Türkmenawat magistralynyň ugrunaky Ak bazara baryp görmegine garaşlýar. Döwlet mediýasy welaýatlara amala aşyrýan saparlaryň hususany bazarlarda narhlary kadaly saklamagy hem-de owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişine gödäçilik etmäge gönükdirlendigini aýdýar. Çölüň üçin ýerleşýän Ak bazar öňünden taýýarlap berediler. Bu bazar karantin sebäpli sentýabrdan 20-nji dekabrgaçyn ýapyk durdy. 20-nji dekabrda ýerden bu ýerde täze ýyl arşasyny gurnadylar. 50 olay sewda tekçesi oturduldy diýip ýerli sewdegar Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Habarçymyza görä Türkmenabadyň Howan mendilinden bazara barýan ýoluň ugru jemaat gulunyň işgärleri tarapyndan arasalandy. Uly Berdimuhammedow vice-premiere beren tapşyrygyny bazarlarda täze ýyl bayrymynyň öňü sýrasyny adyk öpçünçliginiň ýagdaýyna syn etmegi hem tapşyrdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapda ýörüýte sapar üçin taýýar edilen bazaryň täze ýyl ýarmarkasy hökmüne gurnalandygyny aýdýar. Ýöne onuň maglumatlaryna görä bu bazaryň täze ýyl ýarmarkasy boljakdygy barada Türkmenawat ýaşaýjylaryna habar berilmändir. Ähli tomoşa diňe Serdar Berdimuhammedow üçin ýerli sewdegar Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Döwlet telewizionynyň video reportajlaryna vice-premier welaýatlarda azyk dukanlaryna hem aýlanýar. Azatlygyň habarçysy Berdimuhammedowyň bazardan soňra Lewap adly bir azyk dukanyna baryp görmegine garaşlýanyny habar berdi. Dukan Türkmenawat şäheriniň merkezine beýtaraplyk seýilgähiniň golaýyny ýerleşýär. Habarçymyz bir gün ozal 21-nji dekabrda jemaat gullugynyň işgärleriniň hem-de öý müdürlüğiniň işgärleriniň dukanyň töweregine güýçlendirilen ýowur geçirenliklerini habar berdi. Bir bazar işgäriniň gurrun bermegine görä Berdimuhammedowyň saparyndan soňra Türkmenabadyň bazarynyň ýene pandemiýa çäklendirmeleriniň çägine ýapylmagyny garaşlýar. Hem edilýän zatlardyň Serdar Berdimuhammedow üçin galy bersede watan habarlar gepleşigine görkezmek üçin bazar işgär aýtdy. Habarçymyza görä Lewapyň beýleki bazarlaryna adyk haritlarynyň bahalary sehel peselýär. Ýöne habarçymyz sewda tekçesine ýazylan baha bilen haridyň hakyky bahasynyň deňelmeýändigini habar berýär. 1 kilogram etin bahasy sewda tekçesine 35 manat diýilip ýazylypdyr. Ýöne et satyn aljak bolsaň onuň bahasy 64 manat diýip bir alyjy habarçymyza gurrun berdi. Satyjylar haridyň narhyny sorasaň bir baha aýdýarlar, satyn aljak bolsaň başga bir baha aýdýarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Telekeçiler haritları özleriniň hem gymmat satyn alýanlyklaryny aýdyp öz ýagdaýlaryna düşünilmegini soraýarlar. Biz gymmat bahadan harit satyn alyp olary arzan satalmy diýip bir telekeç aýdýar. Bize de dogry düşünüňip ol haýyş edýär. Bu aralykda Sewitdäki beýleki bir habarçymyz hususy maldarçylyk hojalyklarynyň arzan bahadan döwlete et tapşyrmagyny talap edilýändigini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä döwlet maldarçylyk hojalyklardan etin 1 kilogramyny 26 manatdan satyn alýar we olar 30 manatdan bazara çykarýar. Habarçymyz Lewapda 1 kilogram etin 60 manatdan bahalanýandygyny, jylky etin 1 kilosiniň
80 manada durýanyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Serdar Berdimuhammedowyň bazarlara amal aşyran saparlary soňky ýyllarda oňa ýyly ýylyna has uly wezipeleriň unalýan wagtlaryna gawat gelýär. Ol häzir hökümet başlygynyň maliýe we ykdysadyýet pudugyna gödäwçilik edýän orunmasarydyr. Synçylar Gurbanuly Berdimuhammedowyň öýdi ýeketäk ogly Serdar Berdimuhammedowy ýurdun prezidenti wezipesine taýýarlaýanyny aýdýarlar.